Aşgabat şäheriniň we Ahal welaýatynyň häkimetleri beýleki welaýatlardan sebite gelip işleýän içeriki zähmet migrantlaryny öz ýaşaýan ýerlerine iýerip başlady. Häkimetler sebitde işlemek isleýän içeriki migrantlardan resmi namalaryň ençemesine şolsanda COVID-19 vaksinasyny alandyğı baradaky kepilnamany we etrap häkiminden alınan ýörite haty talap edýär. Bu barada içeriki migrantlaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä geçen hepdäniň ahyrynda 22-23 ýanwarda Aşgabatyň we Ahalyň polisiýa hemde migrasiýa gullugynyň işgärleri welaýatlardan hususan da Lewapdan gelip işleýän içeriki zähmet migrantlaryna garşy reýd geçirdiler. Bu reýdler şäher içindäki we daşyndaky guruluşyk sebitlerine, paýtagtyň gündogor bazaryna we beýleki ýerlere gurnaldy. Bu ýerde işleýän içeriki migrantlardan ençeme resmi nama şolsanda koronavirusa karşı vaksina edilendiği baradaky kepilnama talap edildi. Köp adam koronavirusa karşı vaksina etdiren bolsa da häkimetleriň sorayan beýleki resmi namalaryny görkezip bilmedi. Sebäbi içeriki migrantlar şol resmi namalar barada birinji sapar reýd geçirilende bilip galdy diýip efirde adynyň parahat diýilip tutulmagyny soran Lewaply içeriki migrant 24-nji ýanwarda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Farap we Darganaty etraplaryndan Aşgabada we Ahala barıp işleýän raýatlardan diňe vaksina edilendiği baradaky kepilnama däl. Ese etrap häkiminden we welaýat migrasiýa gullugyndan alynan ýörite ruhsat hatlary hem soralýar. Ýagny mundan beýlek Ahala we Aşgabada gidip işlejek raýatlar etrap häkiminden we migrasiýa gullugyndan ýörite hat almaly bolýarlar. Şeýle de polisiýadan alynan haty hem görkezmeli diýip 45 ýaşly Lewaply içeriki migrant bellidi. Azatlyk paýtagtyň häkimetleriniň içeriki migrantlary Aşgabatdan çykarmak tejribeleri barada indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýär. Häkimetler bu çäreleriniň sebäplerini açaçan beýanat bilen düşündirmeýär. Guruluşyk we beýleki işlerde zähmet çekýän welaýat ýaşaýjylary öz sebitleri bilen deňeşdirilende paýtagtyň iş babatda has köp mümkinçilik hödürleýändigini aýdýarlar. Habarçymyzyň maglumatyna görä häzirki talap edilýän resmi namalaryň aglabasy içeriki migrantlarda ýokdugy sebäpli şenbe we ýekşenbe günleri 250-den gowrak Lewaply migrant Aşgabatdan we Ahaldan Lewap welaýatyna iýerildi. Aşgabatyň we Ahalyň polisiýa hemde migrasiýa işgärleri Lewap'a uğradylan işçilere indi agdalan resmi namasy tutuljak adamlaryň 1 ýyldan 3 ýyla çenli Aşgabada we Ahala girmegine gadagynlyk ýerdiljekdigini hem duýdurdular. Olar bu barada raýatlaryň elektron ulgamyndaky resmi namalaryna bellik düşse, onda olaryň 3 ýyla çenli uçora we otla münmegine hem gadagynlyk ýerdiljekdigini hem duýdurdular diýip Lewaply işçi aýtdy. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronavirusyň hasaba alınandygyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri bu işlerini virusa garşy öňüne alyş çäreleri diýip düşündirýärler. Ýöne Lewaply işçileriň sözlerine görä, olar virusa garşy öňüne alyş çäreleri bilen etrap häkimliginden migrasiýa gullugyndan talap edilýän resmi namalaryň arasynda nähili ara baglanyşyň bardygyny anyklaşdyrmaýarlar. Galy bersede içeriki migrantlar häkimetleriň bu çärelerini halk maslahatynyň fevralda geçiriljek nowatdan daşary mejlisiniň öň ýanynda paýtagty we Ahaly içeriki migrantlardan arassalamak kampaniýasy diýip adlandyrýarlar. İçeriki zähmet migrantlarynyň ýagdaýy ýurdun daşyndaky türkmensanly zähmet migrantlarynyň ýagdaýyndan has kyn. Bu koronavirusdan öň hem şeýle de häzir hem şeýle. Häkimetler öňki ýyllarda edişýaly bu gedek hem halk maslahatynyň öňü sirasynda paýtagty içeriki migrantlardan arassalamaga çalyşýar diýip Lewaply işçi sözüni jemledi. Bellesek Türkmensanda 11-nji fevralda halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmek we onuň dowamında ýurdun 30 ýyllyk geljegini ara alyp maslahatlaşmak göz öňünde tutulýar. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin Aşgabatyň polisiýa müdirligi we migrasiýa gullugy bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 24-nji ýanwarda ýerli wagt bilen ikindiğine çenli telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Häkimetler türkmen paýtagtyndan içeriki migrantlary çykarmak işlerini wagtal hususan da bayramçylyklaryň ýa-da uly çäreleriň öňü sirasynda ýaýwanlandyrýar. Şeýle işler soňky gedek geçen ýylyň martynda Nowruz bayramynyň öň ýanynda amala aşyrylypdy. Bu çäreleriň sebäpleri
sebäpleri resmi derecede aýdyňlaşdyrylmaýan mahaly Käte Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun howpsuzlyk ýolbaşçylaryndan içerki migrantlary berk gödökçülükde saklamagy talap edýär. Geçen ýylyň 1-nji iýulynda geçirilen howpsuzlyk geňeşiniň maslahatynda prezident Berdimuhammedow döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna hemişelik ýaşaýan ýerinden başga ýere zähmet işini amala aşyrmak üçin ýa-da beýleki maksatlar bilen gidip şol ýerde wagtlaýyn bolýan raýatlaryň bellige alynmagyna berk gödökçüligi üpçün etmegi tawşyrdy. Türkmenistanyň raýatynyň hereket azatlygy we ýaşajak ýerini öz islegine görä saýlamak hukugy ýurdun baş kanununda kepil geçilýär.